özüň üçin oňol. Namaz oku, özüň aldaba. Sen namaz okuganyň bizge bir tıyın keregi jok. Meçit tolup ketişke çeyin batpay ketse, bolgonu biziň sopalarla kişine kıynalıp jaynamaz salat bolgosom, senin namaz okuganyň bizge bir tıyın keregi jok. Kudayga da keregi jok. Özüň üçin okuysun, kıyamatta özüň üçin jogap beresin. Bürök okup bere turgansın, bürök çıkırmayınca tebirle cumaga gelbeyt. Meni çıkırvadın goy, nege çıkırıp almadın? Anday bolboyt. Cuman özüň üçin okuysun. Dostlar tarnat geçinde. Nege çıkırıp almadın? Oygotup alsaň bolat ele ogody. Yok. Özüň üçin ibadat kılganyň, özüň üçin namaz okuganyň, özüň üçin jakşı bolganyň.